Ybraýym Tatlysesiň ýiten jigisi ýaňky Ibo. Ahmedem ýene. Ey, Ybraýym, Ybraýym Tatlysesiň ýiten jigisini tanaýamyň eý? Kim aýa? Ibo aý MB-däki Muhammet ogly. Ybraýymyň Awamy? Awamy? Awa. Şo ýiten jigisi şol ýiten guýa gaçyp 300 ýyldan soň tapylan. Ey, syýomka. Otsuň agam, ot. Oo. Syýomkadamy? Niye Türkmenistanda mı? Bolýa sag aman ediň. Işiňiz ileri. Sen nirde? Menem studiýada. Ha, bura işleýänmi? Hawa, boşap jaň edäý brat. Sag amanca işiňiz ileri. Kim bilen, kim bilen? Oo, Merdançik nähili gowy bro? Janyň sagmy? Hawa, huda. Hawa, gowy Merdan ha, Udaçi size, udaçi. Size-de brat. Salam aýt. Ey görkez muny, görkez ýanyňdakyny. Merdany. Çykyp jaň et. Salam diýýär. Şatlyk. Salam aýdy. Boldy, daway. Mene nemäni goşaýyn, Ahmedi goşaýyn, ne Ahmetjan. Jaň et, jaň et. Bolýar, daway. Çyksana bol o. Ne çykarşyny bilemok. Kata hasta. Kata. Mhm. Ahmetjan bärdemi sen brat? Ya bolanokmy kawurasyn. Oho, döwledem awa, döwlet. Trafkadan. Trafkadan talan. Trafkadan ya ki Google Yerevan'dan talan.